Ine bilim Harvard'da başlayan ve Silikon Jüriyetin şerliği kaydan Facebook'un ine gelip düşen yeri. Facebook'un merkez binası şu yeri. Instagram, WhatsApp ve Facebook merkezine barıp gördük. Instagram ile bağlanışıklı ne meseleniz var olsa, ya da sizi kızıklandıran sorular var olsa, arkayna aytıp bilirsiniz. Misal üçün son kuvatlarda Instagram'da gökte açıklar yaman kömelde olin, eysem buna Kaliforniyada oturanlar nem diyerke, elbette değişem olyarız. Kaliforniyadaki Silikon Jüriyetin'in en merkez şehirleri olan Palo Alto ve San Jose şehirlerine gelince gidemizde Instagram, WhatsApp ve Facebook ýaly gündelik durmuşymyzda giňden yer edinen Meta kampaniýasynyň merkezine hem barıp gördük. Elbette içine girip atawatan Meta toparynyň adyndan duşlar esirmäne wagtymyz ýokdy. Şol sebäpli häzir içediňe daşynan videolary siýetirýäris. Mark Zuckerberg, Harvard Üniversitesi'nde talip wagty başlayan Facebook hikayesi Kaliforniyada pazarlap etýär. Mark 2012-nji ýylda $1 milyar Instagram'y, 2014-nji ýylda bolsa $19 milyar WhatsApp satyn alýar. 1984-nji ýylda olan Mark $115 milyar şahsy baýlygy bilen dünýäniň iň baý adamlarynyň sanyny öňdäki ornlarda durýar. Ol henüz 20 ýaşynda dünýäniň öz şahsy başlandığı bilen iň ýaş milyarderi adyna ýa bolýar. Biz gelirencimizde iPhone, Google, HP, Tesla kampanyalary hem barıp gördük.